Mümkin olsa bizim ağdalarımız için hem yeni bir gerek şol goşkyny jamy aýdyp bersen. Ona näme söýüp bolan wakalary esaslanýan goşgymyzy media tamam oglanlar üçin, mustaqlarymyz üçin, okyjylarymyz üçin okap bereň. Käbän ýatyr keselhanada dertli. Ýygýan döwri geçdi buğday hosatyn. Lukman ömrüni saklap bilejek şertli. Pul ver oğlum ejeň bir el ýaşadyn. Bir el ýaşatmaga umyt bar ýaly. Operasiýa talap edip durjany. Gerek bolsa satyp bar dünýä maly pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn. $50,000 bes 2 ýyl ömrü. Pul baýlygy ejeňden ediz görme. Ýaýdanla perdendim boýnuň vurma, pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn. Bularlypdy seni ıssy mähirler. Deýgerliň han boldun şäherde ýerler. Raga uçrap käbä hol ýatyr derler. Pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn. 10 ýyl ýaňa tamam pensiýam ýetmez. Karz alsam özüme ömrüm milk etmez. Bir ýyl başyň typar hyýsliýan etmez. Pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn. Anha 30 ýyllar öýden gaýdanyň. Biz ýeke goýdum etbän aýdanyň. Wah der tapaýdy da ýaşar öýdenim. Pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn. 30 ýylda soramadyk bir şaýlyk. Pensiýamyza iýdik ýyrtajak geýnip. Geldim, çäre tapman öňüme egilip pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn. Diýdi oğul, mende pul barmy näme? Münýän Mercedes 60.000 däne. Maşina dözenin dözmedi jana, ýöne bir janam däl, eje ol käbe. Gynanýan pul söýmek öwürlýär däbe. Atam bu haýsy usta atmana. Pul ver oğlum ejeň bir el ýaşasyn.